Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň ýubiley bölümine, ýagny 300-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, görüşüňiz ýaly, eýýäm 300 bölümden bäri biz meje tema topar bolup, size her hepde türkmen mejesiniň täzelikleri hödürleýäs. Bilemok, araňyzda bize agza bolman görýänler interim barmy? Size biz eýýäm 300 sereden bäri bile. Eger birden telefonuňyzda podpisasiýa düwmejigi gyzyl reňkde bolsa, şol gyzyl bolmaly däl. Şo düwmejige basyň, şol çal bolar. 11 aýyň sultany Ramazan aýy ýetip geldi dostlar. Doğa dilekleriniz kabul bolsun we Ak Kepler studiýasynda bugün hem size meje tema bolup bit täzelikleri taýynadyk. Ýekeje like-am basan bolsaňyz men hem täzeliklere başladym. Yo, nädip ýadymdan çyksyn? Elbet ýadymdan çykmaz. Gelin gyzlar ýetip gelýän 8 mart Zenanlar güni bilen tüýşüregimizden gutlaýan. Siz hem meni gutlap bilersiňiz. Indi näme täzeliklere başlasam bolýa? Döwletjan Ýaşymradow ýene Kurtuluş Osman kinosunda rol alýar we häzir syomkalara gatnaşyp ýör. Täzeliklerden habarsyz galma, bize agza bol, bize ýatma. Täzeliklerden habarsyz galma, bize agza bol, bize ýatma. Onne näme klip täzeliklerine başlaýar. Jahan Bagşy bilen. Ýadyňyzda bolsa geçen hepde aýdypdym. Ýakyny Jahan Bagşydan täze klip. Sabo Artiksyň Ejejan aýdymna. Mekan Atay Fettizet Yasa. Klip bit stilini jawapdyr. Когда коктейль elmerdama atam tölemeli halıya katano Röwni ýaş bolan ir garranok maňlay derlemese gadanlar gaýnano Sana çuladatları dinlemok bizi bu tanayanları dingelon kalamamız hiç kime Arnoş Murat Durduýew bilen Aýda Ýözdüň täze klip çykardylar. Ýekejem. Klip sujetli we 15 sagatda 10 000 görülmäni geçdi. Ýöne şu wagt näçe görüli bilemok. Bilýän aljygym, ölýänsem söýjügüm Arzuwum geydirmek sana toýly wasyny Aýta ýazyn Dilim aýtalaýar adyny Ykbal berdi ömür taýymy Edi benim kim Amalia täze klip hödürledi, doýdum. Halkaýdym ölemşi. Hiç kim yok yerine kalsadık bile Senselikte yalnız gezmekten oydum Yastığın kucaklap sensiz geceler DJ Bek adanam täzece klip. Can oğlum. Can oğlum, derde derman oğlum Uzak etsin ömrümü, seni yaradan oğlum Can oğlum, derdime derman oğlum Sağ da ömür versin, seni yaradan oğlum Ýene bir klip Aýda Ýözdüňden Fit Güläle Gulmuradowa Sagat. Klip senarýaly we senarýany Aýdyma laýyk gowy edip görkezipdirler. Utanmadyňmy maňa ýalan sözlemekden dermany badymy bu derdi menden gizlemekden bar tapan çykalgaňym boyun egip bejelemekmi eger saýla diýseler ajal gerekmi men gerekmi Olsam tamamla meni Ýene bir täze klip bilýänim Serda Saparow Sabr. Yüreğimizden neyimizden biri olsun Razı dünyadan men sen olsun Yüreğimi allay allay İçime allay allay Ahmet Damdam ýene öz stiline ogly Aýdyň trend bilen täzelik hödürläpdir. Başım dorup durgylardan farja meňdeş mandarina Kimlerden fen kimlerden megrem tagamyň sen balbalina Hemmeden ütgüş mula Parahat Kürje maňa diňe şol gerek aýdymyna klip hödürläpdir. Düşünüm maňa diňe şol gerek İslese maňa soň benemesin yürek Önümini dinlesin
Daha sonra Halipa Pervan Harmuradov'dan Legend aydymy, Dost aydymy jany sesi dinläliň. Yavar makamından mukaddes adam Şundoz yere kalteye yuandan meter Halkaydym taýma gelenmizde halkaydym dinleýijiler üçin Oğulbeýi Riyemowadan bir näçe aýdym. Vah nice yıllar, ay ence yıllar adar verýän ten maňa ýa-ey, her yalvarýan menden eliňi çekdin. Ýene bir halkaydymy Jahan Naşdan Yar ağlar jany sesi. Allah'tan bir hüküm oldu. Hova ikrar kulu duynar karanlar. O sürüde nekir hatın duş geldi. Ekskluziv täziriklerine gelenmizde Jahan Bagşynyň dinleýijileri ýakyna bir näçe jany sesde konsert klipleri çykar. Ýene bir ekskluziv täzirikleriň biri şu an sahna arkasynda Jeytinur we Opskadan çykypdyr inni bomba täzirikler ýakyna diýmek bolýar. Empo şarjyna hip-hop dünýäsinden başlaýan täze ýüz, Sizi 347 we Citizen. Pursatlar. Şonu döküyse yani, yok sana mengze yani, sonmalayım bu serim. Beni saklaya, şu fırsatlar. Bülbül sesimizden dağları duman gözeldir dinläliň. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzeldi. Üstüne hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman güzeldi. Aklımı alıp dur baştan, geçmek olmaz bu gözdaştan. TikTok täzelikleri 11 aýyň sultany Ramazan aýyna bagşla Söhbet Jumaýew gysga klip hazırlady we eýýem TikTokda 300 000 ýakyn görülüp 30 000dan köp like aldy. Ramazan geldi. 11 aýyň sultany Ramazan geldi. Ramazan geldi. Inni gelýäs men üçinem, siz üçinem iň gowşajyklarymyzyň biri, könüleri, nostalgiýany ýatlaly şagajyklarymyzyň biri, Bülbül sesimiz ýadyňda dämi. Bugün kese bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanın, yadımda delmi. Bugün kese bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanın. Ýene bir könüleri ýatlaly Mehri tans etmeli. Bu gece dans etmeli, şadlanmalı, bardetleri yürekten dönmeli. Dans etmeli, şadlanmalı, bardetleri yürekten dönmeli. Bu gece dans etmeli, şadlanmalı, bardetleri yürekten dönmeli. Inni gelýäs tesirleri okuma şarjymyzda. İlkinji tesir adyp baýrak gazanan dostumuz Gonç Merdanow. Täzelikler sizden, like'lar bizden köp sağ olun. Bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Endiki tesirimiz Sülgün Jumaberdiýewa. Meýjetama gepleşigi bezeýän siz. Yüzüňiz nurly. Ay men diýsem utandyrdyňyz. Köp sağ olun. Ýene bir tesirimiz Ayaz. 300-nji videoňyz işiňizde üstünlük getirsin. Dogry aýtýaňyz 300-nji bölümimiz biziň ýubiley bölümimiz. Başdan şu wagta çeýin bizi ýydarlaýan dostlarymyza aýratyn sag bolsun aýtýas. Ýene bir tesirimiz Selim Abdalov. Salam meýjetama her gepleşikde gowy täzirikler eşitýäs. Altyn gyzdan işiňizde üstünlük diňöňi akepleri bilen. Belarusda okuyan taliplere salam ýollaýda Altyn gyz. Hökman ýollar bütün dünýädäki türkmen taliplere meýjetama toparynyň adyndan akepleri toparynyň adyndan ullakan salamlar.
Yine bir tesirimiz Erkin Kakacanov. Altıncın saçınım özün ördün. Uçcanı. İyi okumanı tonu. Geçen bölümde saçım çişirk gelin var. Her kim halattır bakıyordu. Bu yine kalmadı. Inni Elias sonk tesirimizde Türkmen Sepa. Programmalarınızı genelde izliyorum. 2030 sekundda Emin Rasel'in yeniliklerine yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Bu adamın büyük kitlelere ulaşması lazım. Eserleri gerçekten harika. Afganistan Türkmenlerden Türk dünyasına selam olsun. Bizden de selam. Men yine oraya dek Meca Tamam adından ve Ak Kepteri Stüdyosu'nun adından gelin gıyızlarımızı 8. Martı bilen kutlayan. Şeýlelik bilen bölümüm jemleýän özüňizi gowy seredin. Inliki bölümde görüşýänçe hoş sağ olun. Gıyızlar alan padarkaňy sökmän tesirlerde ýaram. Tam bar mı? Bilen mi? Aramda bir de ağa olmam. Görýänler intam. Tenin var mı? Takoy. Pon öwret batirsen. Ijan aydymna. Bolle durdum şu taýda. Den täze aydym. Sen çotayda takoy. Täden mi? Ha. Klip senaryalı ve senaryanı aydıma layık o edip görkezipdirler. Allah. Şonu çıkardım mı şu? Şon karoçe. O izin goştos. Bilve sesimizden bilen deyipdirdi. Duruptuk. Videoňyz işiňizde üstünlük getirsin. 300-nji video tipa düşünüp 300-nji bölüm. Doğru ya 300-nji. Bu ýerde odan bolan nur hakman tesirlerde ýazyn. Garaşýan. Bizden de size täze näme diýeceğim bilmedim. Bugün başlyk gelýär, hiç ýaňyşman aýp barayyn. Täze